Germaniyada iş saparyna bolmagyň çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz Germaniýa Federativ Respublikasynyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň wekiliyetleriniň başdanlarynyň duşugyna gatnaşmak üçin Germaniýa Federativ Respublikasynyň federal prezidentiniň idarasyna geldi. Belaviýa köşküniň etaty gerilgesiniň öňünde Gahrman Arkadagymdy Germaniýa Federativ Respublikasynyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier mehirli gaşlady. Gahrman Arkadagymyz bu ýerde hormatly mehmanlaryň kitabyny ýadygarlyk ýazgy. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Germaniýa Federativ Respublikasynyň federal prezidenti bilen birlikde surata düşdiler. Merkezi Aziýa Germaniýa sammitine gatnaşan ýurtlaryň döwlet baýdaklarynyň öňünde surata düşmek davrasy tamamlanandan soňra Germaniýa Federativ Respublikasynyň federal prezidentiniň başçylyk etmegine işewurlyk ertelik nahar görnüşine geçirilen duşukda Merkezi Aziýa Germaniýa Federativ Respublikasyny görnüşindäki gatnaşyklaryň ähmeti bellenildi. Şeýle gatnaşyklaryň mümkinçilikleri, tewit paragatçylygyny we durnuklugy üpçün etmek, Merkezi Aziýanyň häzirki döwrüň dünýä proseslerine üstünlükli goşulmagy babatda netijeli ulanyp bilinär. Soňra duşu gatnaşçylary söz berildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz çykyşynyň başynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň wekiliyetleriniň ýol başlaryny mehirli berekledi. Hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň federal prezidentini bugünkü duşu guranyň üçin minnetdarlyk bildirdi. Bu duşuk Merkezi Aziýa döwletleri bilen Germaniýanyň arasyndaky ýylary beýpiti hyzmatdaşlygy giňeltmek işine mühim goşant bolar. Gahrman Arkadagymyzyň belleşi ýaly Türkmenistan täze köp taraply formaty döwletmek başlangyjyny gollaýar. Hemde gyzyklanma bildirilýän ähli gurlar boýunça hyzmatdaşlyk giňeltmäge taýýardyr. Bugün Merkezi Aziýa ýurtlary sewitiň halklarynyň awadançylygyny üpçün etmegiň beýpitine gönükdirilen ýylary gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek maksadyny şundan baglykda howpsuzlygyň, durmuş ykdysady üçin ekologiýa we halkara işlerini insanperwerleşmegiň häzirki zamanyň iň esasy meselelerdigi bellenildi. Germaniýanyň we Merkezi Aziýa döwletleriniň wekiliyetleriniň ýol başlary köp taraply tewdak-sady gatnaşyklaryň insanperwer ulgamda dialog giňeltmegiň mühim meseleleri boýunça pikir alşdylar. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Merkezi Aziýa döwletleriniň wekiliyet başdanlarynyň we German ykdysadyetiniň günnäger komitetiniň agdalarynyň birlikdäki duşugyna gatnaşdy. Gahrman Arkadagymyz German ykdysadyetiniň günnäger komitetiniň başlygy, Klaas kompaniýasynyň gödäwçilik geňeşiniň we paýdary komitetiniň başlygy hanym Katrina Klaas-Mühlhäuser mehirli garşylady. Bu ýerde Merkezi Aziýa döwletleriniň wekiliyetleriniň ýol başlarynyň geljegi strategik taýdan birlikde emele getirmek, Merkezi Aziýa bilen Germaniýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy berkitmek mowzudy boýunça duşu geçirildi. German ykdysadyetiniň günnäger komitetiniň başlygy, Klaas kompaniýasynyň gödäwçilik geňeşiniň we paýdary komitetiniň başlygy duşu gaçyp, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň wekiliyetleriniň ýol başlarynyň gatnaşmagyna Germaniýa Federativ Respublikasynyň paýtagtyna geçirilýän ýokary derejedäki ilkinji çäreňiň taryhy ähmetini belledi. Şeýlege mola çykyşynyň başynda ýakyny özüniň bitirip Türkmenistanyna saparda bolup, ýurdun garaşdyrlygynyň şanly bayramyna gatnaşanlygyny ýakynly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Soňra Merkezi Aziýa döwletleriniň wekiliyetleriniň başdanlaryna söz berildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Türkmen halkynyň milli lideri ýygnanlary mübareklep, ilki bilen German ykdysadyetiniň günnäger komitetiniň ýol başlaryna bir duşa geçirmek başlangyç üçin minnetdarlygyny beýan etdi. Hemde oňa gatnaşmagy çakylyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Hyzmatdaşlygyň şeýle görnüşiniň Merkezi Aziýa sebäbi bilen Germaniýanyň arasynda ykdysady hyzmatdaşlygyň täze derejesiniň kemary getirilmegine kuwatly itergi berer diýip Gahrman Arkadagymyz anan bildirdi. We häzirki wagtda biziň sebäbimiň tutuş dünýäniň belli kompaniýalarynyň ünsüni barha köp özüne çekkenini belledi. Munyň özi sebäbimizde tebii serişdiriliň äger turgorlarynyň bardygyny hemde uly adam mümkinçilikleri bilen şertlenenler. Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň ykdysady kuwaty barada aýdyp, käbir makro ykdysady görkezlerim sar getirdi. Häzirki wagtda ýurdumyzda umum bagasy Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň 10 milliard dollarynyň gowrak bolan 200 oglay diskanyň gurulşy alınıp barýar. 2023-nji ýylyň 8 aýynyň jemleri boýunça Türkmenistanyň jemi içerki önüminiň ösüşi 6,10 köterme deňmeli. Biziň ykdysadymyzda gönükdirilen her ýylky maýy goýumlarynyň göçeri jemi içerki önümiň 18-19 köterme deňdir. Şunda daşy ýurt maýy goýumlarynyň paýy olaryň jem möçöriniň 12 köterme çendisindir. Strategik ýanagat innovasiýa ösüş tepkini maýy goýumlarynyň umum möçöriniň 60 kötermeden urak böleginiň öýrümçik ulgamna gönükdirmeginiň hasabyna öpçün edilýär.
Munun özi tenagatymyzyň tutuş dönemini üýtgetmäge, importyň ýerini tutýan hemde eksport ugurly öýünçilikleri ösdürmegi çalpdandyrmaga mümkinçilik berýär. Gahrman arkadagymyza şeýlekem Türkmenistan bilen Germaniýanyň hyzmatdaşlarynyň käbir ileri tutulýan ugurlaryny beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri sözüniň ahyryna Türkmen wekiliýetiniň adyndan Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasyna Merkezi Aziýa Germaniýa görnüşinde töwda ykdysady gatnaşyklary mundan meýlekde potronurmak we ösdürmek meselelerine bildirilen uly gyzyklanma üçin duşga gatnaşlaryň ähmetine minnetdarlyk bildirdi. Duşuň çäklerine hyzmatdaşyň geljegi töwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmegiň mümkinçilikleri we olary hil taýdan täze mazmun bilen baýlaşdyrmagyň gurallary, şol sanyna dürli ulgamlarda mühim ähmiýetli taslamalary durmuşa geçirmek arkaly gatnaşyklary pogtalandyrmagyň ýollary ara alyp maslahatlaşyldy. Bilinçli gün tertibi boyunca Susanna Merkezi Aziýa döwletleriniň maýa goýum mabatda öýüne çekijiligi hemde German kompaniýalarynyň tebitde ykdysat taýdan netijeli işlemek üçin şertler döretmek meseleleri boýunça pikir alşylmagy, netijeli gatnaşyklary ösdürmegiň anyk gurallaryny kesgitlemegi, Merkezi Aziýa Germaniýa formatyna gatnaşýan ýurtlaryň milli ykdysadyýetleriň strategik taýdan ähmiýetli pugdoklaryny täze taslamalary durmuşa geçirmegiň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmaga ýardam berýär. Germaniýanyň itaty maýadarlarynyň Merkezi Aziýa döwletlerine strategik gyzyklanmasynyň uly meçherdäki tebigi serişdiler, olaryň eksport we üstsaşyl mümkinçilikleri işiň ösýän bazary bilen şertlendirilýändigini bellemek gerek. Häzirki wagtda beýsebitde töwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Belli nemes kompaniýalarynyň ýol başlarynyň çykyşlaryna da bu ugurlar öz beýany tapdy. Germaniýa Federativ Respublikasyna sapanyň çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Merkezi Aziýa döwletleriniň wekiliýetleriniň ýol başlarynyň Germaniýa Federativ Respublikasynyň hökümetiniň başlygy Olaf Scholz bilen duşuna gatnaşdy. Germaniýanyň federal kansleri bilent mertebeli mehmanlaryny bäreklep, şeýle derejedäki ilkinji duşuň ulak möhletli geljegi nazar almak bilen hemde Merkezi Aziýanyň ýurtlarynyň we Germaniýa Federativ Respublikasynyň beýikliklerini alt taraplaryň hyzmatdaşyň ileri tutulýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin oňoýly mümkinçilik bolup durýanyny beledi. Soňra Merkezi Aziýa döwletleriniň wekiliýetleriniň başçylaryna söz berildi. Öz nowatynda Türkmen halkynyň milli lideri Germaniýa gelmäge çakylyk we netijeli işlemek üçin döredilen şertlere federal kansler Olaf Scholz minnetdarlyk bildirdi. Bilinçli şu gedeki duşuklaryň geçirilmegi Merkezi Aziýa döwletleri bilen Germaniýa Federativ Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy sürmekde ähmiýetli sepkit bolar. Ma'lum bolýarly, häzirki günde dünýä syýasy, ykdysady we insanperwer taýdan durnuksyz ýagdaýdadyr diýip Gahrman Arkadagymyz sözüni dowam etdi. Howanyň üýtgemegi, ady gowpsuzlyk we beýleki wekimler aýratyn injelikçilik döredýär. Häzirki döwrüň şu we beýleki meseleleriň çözülmegi her bir döwletiň ähli dialogy jogapkärçilikli çemberleşmegini we işden gatnaşmagyny talap edýär. Şoň bilen baglanykda ýokary wekilçilikli derejedäki Merkezi Aziýa Germaniýa formatynyň döredilmeginiň ähmeti bellenildi. Türkmen halkynyň milli lideri gün tertibiniň anyk meselelerine geçip esasy gurlaryň bir näçesine ünsüçekdi. Pikir alşmalaryň çäklerini ykdysady gatnaşyklaryň ilerledilmegine täze itergi berjek giňerimli geljeguli bilelikdäki taslamalaryň Merkezi Aziýa Germaniýa formatynaky netijeli hyzmatdaşygy pogtalandyrmaga ýardam etjekdigi bellenildi. Ähli gurlarda ilkinji nowatda bolsa töwda ulug üstsaşyr energiýa serişdirleriniň iýerleýän ugurlaryny giňeltmek, täze kommunikasiýalar çekmek ulgamlaryna hyzmatdaşygyň täze ugurlarynyň kesgitlenmegi alt taraplaryň gatnaşyklara kuwatly itergi berer we döwletleriň arasynda hyzmatdaşygyň binýadyny berkider. Germaniýa Federativ Respublikasyna iş sapanyň çäklerini Gahrman Arkadagymyz Türkmen-German işgöwler maslahatyna da gatnaşdy. İşgöwler forumuna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz çykyş edip, German ykdysadyýetyniň günnäger komitetine şu duşu guranyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde şeýle görnüşdäki duşuň inni ençemegede geçirilýänini aýtdy. Bilinçli iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşyk ýygyderli we depkinli sürýär. Şonuň bilen birlikde ilkinji nowatda Türkmenistanyň ykdysadyýetyny diversifikasyalashdyrmagyny, ýokary tehnologiýaly öňümçilikleri giňden ornaşdyrmagy, infrastrukturany depkinli ösdürmegi nazar almak bilen bilelikdäki mümkinçilikleriň has netijeli uranlyp boljakdygy äşgärdir. Täze maýa goýumlar çekmek, bilelikdäki kärhanalar döretmek, Döwrewap hyzmatlary ýola goýmak üçin mümkinçilikler açýan, hemde ykdysady hyzmatdaşlygymyza itergi berjek hakykatdan giňerimli bilelikdäki taslamalaryň gerek bolan tapgyrnadygymyza bir ynanýan diýip Gahrman Arkadagymyz aýtdy.
Iqtisadiyet Germaniya Federativ Respublikasy bilen gatnaşyklarymyň ileri tutulýan möhüm ugur bolup durýar. German kompaniýalaryna ygtybarly we uzak möhletliğin hyzmatdaşy hökümine garaýasyp gahrman arkadagymyzy belledi. İşe urluk maslahatyna iki tarap bilen gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy baradaýdyryp, töwde aqsady gatnaşyklaryň okgunly ösürlýänliginiň döwletary dialogyň ýokary derejesiniň görkezçi bolup durýanlygy bellenildi. Şunu birlikdäki Türkmen-German iş toparynyň işine we şeýle çärelere möhüm orun degişidir. Respublikasynyň daşary siýaset edaralarynyň ýol başlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen duşukda siýasy diplomatik ugur Türkmen-German gatnaşyklarynyň şeýlede sewda ykdysady we meden insan perwer ulgamlarda hyzmatdaşlygyň esasy ugurlary ara maslahatlaşyldy. Daşary işler ministrlikleriniň arasyndaky siýasy geňeşmeleri işleňleşdirmek zerurdygy bellendi. Taraplar ugurlaryna möhüm meseleler boýunça iki ýurdun garaşyklarynyň ýakynlygyny bellediler. Türkmenistan bilen Germaniya Federasiýa Respublikasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň garasy döwletleriň arkalaşygyna agdaý ýurtlaryň we beýleki guramalaryň çäklerine hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna garaldy. Şeýle iki ýurdun arasyndaky sewda ykdysady gatnaşyklaryň olary işleňleşdirmek üçin şu saparyň dowamyna meýilleşdirilen çäreleriň ähmiýetini ýokdaldy. Energetika, ulug ekologiýa we owa hoşuly puduklaryna hyzmatdaşlygyň geljeki ugurlaryna garaldy. İki ýurdun daşary siýaset edaralarynyň ýol başlarynyň duşugynyň jemleri boýunça Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, daşary işler ministri bilen Germaniya Federasiýa Respublikasynyň daşary işler ministriniň arasynda değişikler resminama gol çekildi. Ýurdumyň hökümet agdalarynyň düzüminde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň beýleki ornmasarlarynyň hem değişikli ugurlar boýunça birnäçe iki taraplaryň duşuklara gatnaşanlyklaryny bellemek gerek. Şolarda Türkmenistanyň Germaniýa bilen hyzmatdaşlygyna ileri tutulýan möhüm wezipeleriň biriniň sewda ykdysady ulgamdaky gatnaşyklary ösdürmekden ibarat bolup durýanyny aýdyn görkezdi. Çünki gahrman arkadagymyzyň ýoly goýan asyrly başlangyçlaryny häzirki döwürde arkadagy gahrman serdarymyzyň üstünlikli dowam etmegi netijesinde anyp barlayan milli ykdysadyetimizi senagatlaşdyrmak, gaýtadan işleýän pudugy berkitmek, ýokary tehnologiýaly senagat öňümçilikleriň gurulşyklary boýunça ýerim maýy goýun taslamalaryny amala aşyrmak siýasaty sewda ykdysady hyzmatdaşlygy giň ugurlar boýunça ösdürmek üçin oňun şertler üpjüne diýär. Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda işe gatnaşyklarynyň ösdürilmegini şertlendirýän değişikli şertnamalaryň hukuk büniýady döredildi. Germaniýanyň işe düzümleriniň Türkmenistana ýaýwanlanan bilelikdäki taslamalaryň şol sanyna gurulşyk fiýahatçylyk, sewda, marketing we uly hyzmatlary dörli puduklar üçin ýokary tehnologiýaly enjamlary getirmek taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi babatda oňun tejribe toplanmagyny bellemek gerek. Şunna wekiliýetleri alışmak, iş taparlaryny, işewilik maslahatlaryny we pudukly sergileri geçirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Duşuklara gatnaşylar şunun ýaly hyzmatdaşlygyň Türkmen-German netijeli gatnaşyklaryny mundan meýlekde berkidilmegine, özara peýdaly hyzmatdaşlygyň geljeki möhüm ugurlaryny kesgitlemäge ýardam berýändigini bellediler. Bellenşe Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk işçiň ösdürilýär. Germaniýaly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklar uzak möhletlerini esasda ýoly goýulýar. Ýokary tehnologiýalar, senagat, ulug ara gatnaşyk, owa hoşuly ulgamlaryna özara berkitli oňun hyzmatdaşlyk anyp barýar. Barnäçe ugurlar we bir gatarda Ýewropa ykdymynyň iň ösen döwletleriniň biri hasaplanýan Germaniýa bilen alim bilim ulgamyna da netijeli gatnaşyklar anyp barýar. Şeýle bolan soň taraplaryň duşlaryň şäklerine Germaniýanyň ýokary bilim owajaklarynyň professorlary bilen hem Türkmen tarapynyň degişli ýol başlarynyň duşugy geçirildi. Duşuklarda bilim ulgamyna iki taraplaryň gatnaşyklary hassa ösdürmeň birnäçe meseleler boýunça pikir alşyldy. Çünki ýumunyň özi gahrman arkadagymyzyň we arkadagy gahrman serdarymyzyň ýurdumyzda iň ýokary halkara talaplaryna gowap gelýän bilim ulgamyny kemale getirmek, döwrewap derejedäki ýokary bilimli, başarjan hünärmenleri taýýarlamak uğruna öňde durýan wezipeleri çözmäge gönükdirilendir. Faglyk goraş we derman senagaty ulgamyny da iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň oňun tejribesi toplandy. Şunda faglyk goraş boýunça ýygydaly geçirilýän Türkmen-German maslahatlaryny netijeli gatnaşyklaryň aýdyn mysal hökmüne görkezmek bolar. Şunun bilen baglanykda köp ýyllaryň dowamyna Germaniýaly hyzmatdaşlaryň ýurdumynyň faglyk goraş ulgamyny kämilleşdirmäge hemde ösdürmäge, oň düzümlerini döwrewaplaşdyrmaga, alman we innowasiýon tiltimatlaryň öňdewaji gazananlaryny lokmançylyk iş tejribesine ornaşdyrmaga, ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamaga gönükdirilen bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşýanlyklary nykdaly.
iki taraplyň duşlaryň dowamyna birek-birege hormat goýmak, deň hukukluk hem-de özara anaşmak esasyna ýola goýulan döwletara gatnaşyklarynyň ösüşiniň ýokary derejä çykanlygy kanagatlanma bilen bellenip geçildi. Hem-de Türkmenistanyň we Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň döwlet we hususy düzümleriniň özara bähwetli ykdysady hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösdürmegine uluklanma bildirýäni aýdyldy. Türkmen tarapynyň wekilleri hormatly prezidentimiň alyp barýan syýasatynyň esasy ugurlaryna laýyklykda soňky ýyllarda Türkmenistanyň önümçilik ulgamyna ulymetçerde döwlet hemde daşary ýurt maýalaryny goýmak bilen milli ykdysadyň okunyny ösmek üçin mäkan binýadyň döredilendigini belediler. Duşlar atnızlar Türkmenistan bilen Germaniýanyň hyzmatdaşlygy dörli ugurlarda aýratyla sewda ykdysady, telekeçilik we meden ansanperwer ulgamlarda birek-birege hormat goýmak, deň hukukluk we özara anaşmak ýöreligleri esasyna okunyny ösdürmek hemde giňertmek üçin äger türlü mümkinçilikleriň bardygyny bellediler we Türkmen-German hyzmatdaşlygynyň ýygydan ösdürilip, oň iki halkyň bähwedine täze sepetleri ýetjekdiklerini ulanyp bildirdiler. Geçerlen köp sanyk taraplaryň duşlarda maýa goýum mümkinçiliklerini giňeltmek bolgamda iň gowy dünýä tejribelerini ornaşdyrmak şeýlede gorlaşyk fenagat önümçilik owa goşulagy ekologiýa ulgamlaryna hem-de dokma puwdagyna tehnika we tehnologik taýdan üçünçilik babatda ýola goýulan gatnaşyklary hasa giňeltmek ulag we logistika hyzmatlarynyň kömegi bilen işe gatnaşyklaryny hem-de beýleki ugurlary ösdürmek boýunça bilelikdäki işleri aýratyn ünsürli. Türkmenistanyň hökümet wekiliyetiniň hem-de işewler düzüminiň agdalarynyň Germaniýaly kärdeşlerle bolan şunyň ýaly iki taraplaryň duşlary ören işçiň ýagdaýda geçdi. Türkmenistanyň aragatnaşyk puwdagynyň häzirki zaman derejesinde döwrabap ösdürmek uruna ýygydaly tagalladylýanlygynyň uğralyp, bu wagtda da Germaniýanyň degişli kompaniýalarynyň wekilleri bilen duşlar geçirildi. Şonda häzirki döwürde milli telekommunikasiýa ulgamyna halkary ölçeglerine laýyk gelýän täze innowasion, sany tehnologiýalary we maglumat aragatnaşyk enjamlaryny ornaşdyrmak işleriniň üstünlikli amala aşyrylýanyny, bäsleşige ukyply häzirki zaman aragatnaşyk hyzmatlarynyň hil taýdan täze derejesini döretmek we ilaty hödürlemek boýunça ýygydaly işleriň anyp barylýanyny bellenildi. Duşlaryň netijesi boýunça degişli ugurlarda Türkmen aragatnaşyk agentliginiň Germaniýanyň degişli kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk etmek hakyna ehtnamalary gol çekildi. İşçiň häsiýete beslenen gepleşikleriň netijeleri boýunça degişli alalaşyklaryň gazanylmagy hyzmatdaşlygyň täze derejelere çykmagyny öpüjün eder. Bellenşýäri Türkmenistan daşary syýasy strategiýasyna oňyn bir taraplyk özara bähwetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ularyny berýär. Şu noktaý nazardan ýurdumyň daşary syýasy strategiýasyna Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary, şol sana Germaniýa Federasiýa Respublikasy bilen gatnaşyklaryň ilerledilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda iki taraplyň hyzmatdaşlyk işçiň ösdürilýär. Germaniýaly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklar uzak möhletlerini esasda ýola goýulýar. Ýokary tehnologiýalar senagat ulag we owa goşulyk ulgamlaryna özara bähwetli oňyn hyzmatdaşlyk anyp barýar. Türkmen halkynyň milli lideriniň belleşi ýaly Türkmenistan geçen ýyllaryň dowamyna Germaniýa bilen ýola goýulan döwletara gatnaşyklaryna ýokary baha berýär we bu gatnaşyklary ileri tutulýan ähli ugurlar boýunça ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýär. Hyzmatdaşlygy dörli ugurlarda birek-birege hormat goýmak, deň hukukluk we özara anaşmak ýöreligleri esasyna işçiň giňetmek üçin äger türlü mümkinçilikleriň bardygy Türkmen-German hyzmatdaşlygynyň ýygydaly ösdürilip, oň iki halkyň bähwedine mundan meýlekde giňeldilýekdigine ulan anamartyrýar. Germaniýanyň dörli ugurlary boýunça ýürütüleşen degişli kompaniýalarynyň wekilleriniň hem türkmen işgörleriniň arasynda geçirilen duşuklaryň netijelik häsiýete beslenmegi, olaň giň gerimli taslamalary durmuşa geçirmegi, özara bähwetli hyzmatdaşlyk giňeltmegi, iqlimyň ykdysady ýollarynyň merkezi hökmünde ýurdumyň egert ul kuwatyny amala aşyrmaga gatnaşmagy gyzyklanmasyny tasdiqlaýar. Iki taraplyň duşuklarda belenip geçirişi ýaly soňky ýyllarda Türkmenistan hem Germaniýa bilelikde işlemeň uly tejribesini topladylar. Bu bolsa uzak möhletlerin geljek üçin netijeli gatnaşyklar babatda mäkan binýady döredýär. Gahrman arkadamyň we arkadagyly gahrman serdarymyň ýol başlygyna ýurdumyz hem taraply hyzmatdaşlyk giňeltmege goşunt goşmak arkaly Ýewropanyň ösüni boýy döwleti bilen gatnaşyklary üstünlikli ösdürýär. Häzirki geçirilýän duşuklaryň özara bähwetli döwletara hyzmatdaşlygyny täze terge berip Türkmenistan we Germaniýaly işgörlüň arasynda gatnaşyklary hasam berkitmege
yardım etmekde ähmiýetli boljagdygyny ýytyldy. Dowuşuklara gatnaşanlar özi degişli ugurlar boýunça ozal ýoly goýulan hyzmatdaşlygy mundan beýlegim ösdürmek hem bary bolan mümkinçiliklerin esasynda özleri gyzyklanma bildirilýän meseleler boýunça täze ugurlarda gatnaşyklar ýoly goýmak babatda bir näçe pikirleri aralyp maslahatlaşdylar. Türkmen tarapynyň wekilleri Germaniýaly kärdeşlerini eşur gatnaşyklaryny ösdürmek maksady bilen bir näçe tekliplerini aýtdylar. Şol teklipler gahrman arkadagymyzyň we arkadagy gahrman terdarymyzyň ata watanymyzyň taryhy ösüşiniň täze tapgyryna ýordamyzy munun beýlegim öňe ilerletmek babatda ykdysadyýetimiziň ekli puduklaryny döwrewap derejede bildirilýän ýokary taleplerden ugralyp ösdürmek boýunça kiýitlep öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmäge gönükdirilenler. Germaniýanyň degişli kompaniýalarynyň wekilleri türkmen eşawurlarynyň tekliplerini gyzyklanma bilen kabul edip şol teklipleri golladylar. Hemem özleriniň ugurdaş pikirlerini etdiler. Şolaryň esasynda dowuşuklarda taraplar öňde durýan meseleleri çözmek, meýilleşdirilýän işleri durmuşa geçirmek üçin ýerine ýetirmeli işleri aralyp maslahatlaşdylar. Şeýledek taraplan dowuşuklarda türkmen tarapynyň wekilleri hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alparyan siýasatynyň esasy ugurlaryna laýyklykda soňky ýyllarda Türkmenistanyň önümçilik ulgamyna ulumçörde döwlet hemem daşary ýurt maýalaryny goýmak bilen milli ykdysadyýetyň okulyny ösmek üçin meýkan binýadyň döredilýänini ösüçekdiler. Türkmen tarapynyň wekilleri Türkmenistanyň ösüşine yerli çegmal çeşmelerini kemil tehnologiýalary esaslanmak arkaly ýurdun senagatynyň bäsleşli ukyplygynyň ýokurlandyrylmagyna itergi berýän eksport ugurly we daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiliğini ýoly goýmak babatyndaky işleň ähmiýetini aýratdyny ýytydylar. Mundan başga da dowuşuklarda belenşýäli häzirki wagtda sarp edijiniň hereketleriniň häsiýetiniň we nusgasynyň üýtgemegi köp babatda sowdanyň sanlaşdyrylmagyny kesitleýär. Bulan hemmesi gurşuň üýtgemegi, ýagny tehnologiýalaryň okulyny ösmegi, sanly eki ulgamlaryň we innowasion eşawurlyk nusgalarynyň peýda bolmagy bilen şertlendirilenler. Şuň bilen baýlykda iki tarapyň degişli wekilleriniň gatnaşmagynda da dowuşuk geçirilip bir näçe meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Bu babatda eşawurlyk işlerini sanlaşdyrmak, hususan telekeçiliň önümlerini daşarka bazarlarda işçiň yerlemek maksady bilen elektron täjirçiligini ösdürmek meselelerine aýratyn öns berildi. Şeýlelikde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Germaniýa Federasiýa Respublikasyna amal açyran iş taparynyň çäklerini Berlin şäherine geçirilen bir näçe iki taraplan dowuşuklar üstünliklere beslendi. Şolaryň dowamyna ýalňyç energetika toplamy, guruluşyk himiýa senagaty, owa hojulugy, azyk we dokma senagaty, sowda we telekeçilik ulgamlarda eşawurlyk gatnaşyklaryny geňeltmek, şeýle alan bilim, saglyk goruş hemem beýleki degişli ugurlarda hyzmatdaşlyk hasam ösdürmek maksady bilen ýakyn geljek üçin alınıp barylmaly işlerde ýerine ýetirilmeli wezipeler bellenildi.